Bu uşluk 7. Haylandır Lewap vilayeti Kerki şäherinden çykdy. Bir kuulukda jaň etdiler, ağalymyz jaň etdi. Klas kolallyk 05 gapagyndan hem Toyota Haylandır ýadygyl diýip. Ine şol ýaşlygynam biz öz karhanamyza çağırdyk. Ağam adyň näme? Adım Rozbay. Rozbay. Familiyam Halbay. Tut firmasının klas kolasını aldım. Mundanam maşin utku çıktı. Ha, kutlap atırlar. Kutlap atyrlarmy? Alo. Aha. Waleyküm. Az soň jaňkylaýaňa ben maşin uttum, maşin alyp otyryň hazır. Töle. Hazır jaň etden özüm. Ha, hazır özüm jaň etden. Maşini aforun dedip hemme zadyny, nomerlaryny, tek pasportlaryny alyp berdiler maňa. Ine. Berekler anetýärsin. Ine maşin, ine nomery. Nomer Ine. 9865 nomerli maşin. 98. Alyp gidip otyryň hazır. Berekler ağam nesip etsin. Aktyk lazım aýla ýanymda. Onu niye daşdın? Üýe baryp üýde açdyk şunu. Ay Bolsun şunu ýany bizlere mümkinçilik döretip berip, şunu ýany karhanalar açyp, şunu ýany işleri döretip beren üçin hemmelerini canlaryny arkadagymyz hamda arkadagy serdarlarymyzyň canlary sag bolsun, umurlary uzak bolsun. Tut firmanyň başlyklaryna, işgärlerine minnetdardygymy bildirýän. Alyp barýan işlere, idaralaryna bereket bersin. Nesip etsin ağam. Ine Aýdanýyz gelsin. 7. Haylandır Lewap vilayatynyň Kerki şäherinden çykdy. Nesip etsin, gutly bolsun. Ine tek pasporty. Mana. Ady 9865 LB. Lewap vilayeti Kerki şäheri. Jorik kiminni? Jorik meniň oglum. Oglum aýtdy menem mana bugün gelip maşyny maňa berdiler, aforun dedip alyp gidip otyryň. Ehman dostlar, Klas Kola hem Orange Sulumynyň gapagyna owan san Toyota Haylandır goýuldy. Şoňam ine 7-nji Lewapdan çykdy. Ýene 3 tane Toyota Haylandyrlar gapaklarda size garaşýar. Onagym saňa tut karhanamynyň adyndan Haylandyr'ın açaryny gowşup ýat. Berekella. Nesip etsin. Berekella. Nesip etsin ýa-şu. Sağ olunlar. Gaty uly bagyt, uly nesibe. Ulu baxt, ulu nesibe. Ana maşin. Ay, tu öleme. Nesip etsin. Gutly Sağ bolsun. olun. Ine mehman dostlar, 7-nji Haylandyr'ın eýetini uğratdyk kerke. Görüşimiz ýaly 3 tane Toyota Haylandır Klas Kola hem Orange Sulun gapaklaryna badyr, şoň üçin alyp açyp için niýeden näme çyksagy belli däl, diňe nesibe. Şu 3 tane Haylandyrym ýetip bolsa gowuşursak, tutdan ýene ul täzelikler, ul aksiýalar size garaşýar. Tut ýene şatlyk paýlamany dowam edýär. Ine ılgap barmamın sebebi 7-nji Haylandyr tutdular. Ine kardeşim salamu alaykum. Ağam kutlu bolsun. Sağ olun. Nesip etsin. Ine Lewap vilayatynyň Kerki şäherinde ýaşaýan ağamyz 05 Klas Kola ýa gapagyndan hem Toyota Haylandyr çykýar. Ağam kutlu bolsun. Sağ olun. Nähili boldy? Oňa mana mene tut firmanyň işgärlerinden, başlyklarından minnetdar. Canlar sağ bolsun, umurlar uzak bolsun. Nähili boldy? Hasan aldın ağam. 5-nji gün aldım. Kerki'deki magazinden aldın. Owa Kerki'nin magazininden aldım. Soň jaň edip bäri aýtdyk mana tut firmanyň yol başçylary eşitip men çağırıp mana maşyny ber goýup otyrlar. Aforun dedim. Ine bugün adyna geçirdik. Ýaşlyň adyna ine tek pasporty. Ine 9865. Gadaýjan aýryp goýber. Ine 9865. Ine gel ýakyndan al. Ine. Da 9865. Toyota Haylandır. Lewap vilayaty. Rozagamy? Rozaga. Tügeleme ine bagtly günleriň birine tutksuz karhanadan neseredin Klas Kola, Klas Fantadan ine Lewap vilayet Kerki şäherinden Rozagamyz ýürüýtüne görýäňem näl bagtly günleriň bir şuwat öz duýgular näle basp etjegini bilen o. Ine nesibesinden Klas Kola'dan ne bala çağaları bilen bilece ağzıvize mekanzan su içtiler ve kapağında näme elbette hayvandır çıktı, gördün mü? 7-nji Haylandyr'ın açaryny gowşurýar. Berekeli ağam, nesip etsin. Kutlu bolsun. Nesip etsin ağam. Yine 3 tane Toyota Haylandır, Klas Kola hem Orange Sulumynyň gapaklaryna bar. Kimden çykdy nesip etsin. Şol 3 tane Haylandır gowşurmydan soň yeni ul täzelikler tutda bolar.
Onu näme? Gutlu bolsun. Biz ýaş telekeçileri işlemäge, öwrülmäge, döretmäge, gim küçüldürdükler ýan gahryman arkadagymyzda, arkadagy gahryman serdarymyzda köp sag bolsun aýas. Goý olaryň ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun, alyp barýan ilýurt bitişleri elmidama rowaşdyra betesin. Netibetine Bugün bagtly günleriň biri Roza agamyz bilen Lewap vilayet Kerkä barýatyny Klas Koladan, Tutdan, Klas Fantadan görüşüňiz ýaly haýlandyryn utdy. Netibetine agam bala çağalaryň bilen gülüp oýnap meniň. Men Kerkä barýan, Nedil watandaşlar şuňaýdanam gyzgyn salamlar mugrady. Mekanjan sag bolun. Daway, hoş kardeşim. Biz Lewap vilayetyne barýar. Kerkä, Kerkiçe. Roza aga bas.